Masata yurdumyň hökümet agdarlary, değişli ministrliklaryň we puwduklyň dolanýyş idaralaryň ýolbaşlary hemde wekilleri, yurdumyň ugurdaş düzümleriniň we ilmi idaralaryň hünärmenleri, daşary ýurtlaryň Türkmenistanaky ilçihanalarynyň, halkara we sewet guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Masatyň öňü siratyna mihmanhananyň eýwanyna Hadar deňiziniň tebigy gözelliklerini, diýarymyň tebigaty goramak ulgamyna ýeten sepetlerini beýan edýän Sergi ýaýwananyrly. Ekologiya awadançylygyny öpjetmek Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy tarapyndan bünyada goýulan hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başçylygyna ýygy durmuşa geçirilýän ýurdumyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Türkmenistan Hadar deňiz gorşawyny gorap saklamaga gönükdirilen meseleler boýunça ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerine netijeli gatnaşyklary çoňlaşdyrmak ugruna çykyş edýär. Soňra forumyň açylyş dawratyna hormat prezidentimiň maslahat nazary iweren gutlaw golly. Gutlawda belenşýäli, o zaman Hadar dünýä parahatçylygyň, dostlugyň we hoşgörtli hyzmatdaşlygyň deňlik hökmüne giňden tanalýar. Ol özüniň gaýtalanmajak tebigi aýratynlyklary, baý biologik köpdürlügi, ykdysady we geosiýasy ähmiýeti bilen bahasyna ýetip bolmajak baýlykdyr. Taryhyň dowamyna Hadar deňizi halkary birleşdirip, olaryň arasyna sewda, ykdysady, medeni we insan-perwer gatnaşyklary ösdürmäge oňoýly şertleri döredip geldi. Döwlet başlama şeýlede Hadar deňiziniň täsin eka ulgamyny, biologik köpdürlüligini seýrek duş gelýän ösümlik we haýwanat dünýäsini gorap saklamaň döwletimiziň ileri tutulýan ugurlarynyň birdigini belläp, Türkmenistanyň bu ugurda halkary guramalary we Hadar ýaka döwletleri bilen işin hyzmatdaşlyk alyp barýanyny ýurdumyzyň öňe sürýän Hadar ekologik başlangyjynyň deňiziň eka ulgamyny goramakda, tagallalary birleşdirmekde we geljeki nesiller üçin bu täsin tebigi baýlygy aýaly saklamakda möhüm ädimleriň birdigini noktaýa. Hormat prezidentimiň gutlagy forum adnyjlar tarapyndan şowkatly el çapyşmalaryna garşylandy. Soňra ilmi amal maslahatnaryň çykyşlaryna uly orun berildi. Çykyşlarda belenşýäli, berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Gahrman Arkadamyň asly başlangyçlary esasyna we hormat prezidentimiň parasatly başlanygyna ýurdumyň ykdysady ösüşini daşky urşaw bilen sağlaşykly alyp barmaga gönükdirilen ekologiýa syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglyqda tebigi baýlyklar erejeli peýdalanmak, ekologiýa taýdan arasda tehnologiýalary we ýaşyl ykdysadyny ornaşdyrmak ýurdumyzda we sewitde ekologiýa howpsuzlygyny öpjetmek, biýodurlygy goramak meselelerini aýratyn ünsürlýär. Hadar sewitine sewda, ykdysady we medeni insan-perwer gatnaşyklaryň ösdürmegi ugruna möhüm başlangyçlar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu oňun başlangyçlar Hadar deňizini parahatçylygyň, anlaşmaň we ekologiýa awadançylygynyň mekanyny öwürmäge gönükdirilip, Hadar ýaka döwletleriň we ýere halkara guramalaryň giň gollawyna eýe bolýar. Şunun bilen baglyqda Aşgabatda birinji Hadar sammitiniň, birinji Hadar ekologiýa forumynyň we awada milli täýagatçylyk dolagyna, birinji Hadar ykdysady forumynyň geçirmegi Hadar ýaka döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy işleňişdirmekde ýurdumyň uly orny eýleýäni görkezýär. Ma'lum bolşaly 2020-nji ýylyň 29-njy iýunyna ýurdumyzda 6-njy Hadar sammitiniň geçirmegi bolsa, Hadaryň ekologiýa ulgamyny goramak üçin hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini giňertmekde nowatdaky möhüm ädim boldy. Belenşýäli ýurdumyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň hemde beýleki ýeri forumlaryň minberine beýan eden hemde daşky şow goramak, suw energetika serişdelerini rejeli peýdalanmak meselelerini çözmäge, Hadar deňiziniň ekologiýasyny goramak ygtybaly ulgamyny döretmäge gönükdirilen netijeli başlangyçlary halkara belirleşiginiň iqrarnamasyna eýe bolýar. Belenşýäli 2023-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasyna Türkmenistanyň öňe süren Hadar ekologiýa başlangyjynyň ähmiýeti belenli. We başlangyç Hadar deňiziniň daşky urşawyny, onuň biosferişdelerini gorap saklamak şeýlede bir näçe ekologiýa meselelerini çözmek bilen baglanşykly wezipeleriň giň toplum boýunça hyzmatdaşlyk üçin halkara platforma bolup hyzmat etmäge gönükdirilenler. Şeýlede Arkadaly Gahrman Serdarymyň 2025-nji ýylyň 23-nji sentýabryna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynyň plenar mejlisinde 2026-njy ýylda Hadar ekologiýa forumyny geçirmek barada öňe süren teklifiniň ähmiýetine üns çekildi.
Munyň özi Türkmenistanyň Hadar deňiziniň eka ulgamyny gorap saklamagy aýratyn Ünseriýanyň aýdyň suwtnamasy bolmak bilen Hadar ýaka döwletleriniň ekologiýa awadançylygyna gönükdirilen tagallalary birleşdirmekde möhüm gural bolup hyzmat eder. Soňky ýyllarda Hadar deňiziniň türkmen kenary möhüm ähmiýete eýe bolan iri halkara çärelerin geçirilýän merkezine gürli. Hadarın kenaryna döredilen awada milli täýagatçylyk dowlagy, diňe bir din jaryş dowlagy bolman, eýsem ol daşky şowy oňyn täsir etmekde de ul ähmiýete eýedir. Hadarın kenarya kasyna gurulýan şpaxanalaryň, mihmanxanalaryň, senat kärhanalaryň esas aýratynlyklarynyň biri, olaryň ekologiýa howpsuzlygynyň halkara ölçeglerine laýyk gelýänidir. Şeýrede çykyşlarda Hadar ýaka döwletleriň beýşesi tarapyndan tasdiklanan döwletara we hökümetara alalaşyklaryň şäklerine ýurdumyň degişli idaralaryň alyp barýan işleri barada maglumatlar berildi. Verilen şäherle Hadaryň biologik ferişteleriniň deňiz gorşawynyň ýagdaýyna ýyly gödäwçilik amala asalmak, alma barlyklaryň giň toplumyna geçirmegem möhüm gözipeleriň hatanadyr. Ve orada Hadar Devlet Gorahanasy deňiziň ösümlik haýwanat dünýäsini gorap saklamakda we öwrenmekde möhüm orny eýelýär. Notaşýaly Hadar deňizi dostlugyň, parahatçylygyň, howpsuzlygyň we hyzmatdaşlygyň alalaşygyň deňizi bolmak bilen sewit ýurtlarynyň ykdysady mümkinçiliklerini we taryhy gatnaşyklaryny baglanşdyrýar. Hadar ýaka döwletleriň arasyndaky dostluk gatnaşyklar we hyzmatdaşlygyň barha pogtulandyrylmagy sewitde parahatçylygyň hemde durnukly ösüjüň berk binýadyny emele getirýär. Kenarya döwletler Hadar deňizini parahatçylygyň we hoşnetli goňşulygyň giňişli kökmünde saklamak uğruna edilýän ähli tagallalary dogry gurlaýarlar. Hadar ýaka ýurtlaryň döwlet we hökümet başdanlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilýän Hadar sammitlary, Hadar ykdysady forumlary hemde daşary işler ministrläriniň derejesindäki duşuklar şeýrede beýleki çäreler beş taraply hyzmatdaşlygy üstünlikli ösdürmäge ýardam edýär. Hadar ýaka döwletleriň arasynda ykdysady we ulag ulgamyny hyzmatdaşlyk barha giňeldilýär. Hususan Ýewropa bilen Merkezi Aziýany baglanşdyrýan esasy ugur bolan Hadarysy halkara ulag geçergesini ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özi sewit ýurtlarynyň arasynda ykdysady gatnaşyklary giňetmäge, ýük taşamalaryň wagtyny gysgaltmaga mümkinçilik berýär. Maslahatda çykyş edenler Tehran konwensiýasyndan gelip çykkan wezipeleri durmuşa geçirmek üçin köp ugurly çemeleşmäniň zerurdygyny öňe çekip, öňde durýan meseleleri çözmek üçin tagallalary birleşdirmäň ugurdaş edaralaryň hemde hünärmenleriň arasynda hyzmatdaşlygy hasa pogtulandyrmagyň möhümdigini bellädiler. Şunun bilen barada sewitlerin ilmi ulgamlary berkitmek, maglumat alışmalary giňetmek, tutuş sewit boýunça ilmi barlyk institutlaryny birleşdirýän Hadar ilmi hyzmatdaşlygyny döretmek barada teklipleri beýan etdiler. Şunda innovasiýalary we dewrawat tehnologiýalary gödäwçiligiň hemde monitoringiň täze usullaryny ornaşdyrmagyň emeli aň we maglumat platformalary ýaly çözgütleri peýdalanmagyň möhümdigine öňe çekildi. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin howa tehnologiýalary boýunça sewit merkezini döretmek baradaky başlangyjynyň uly geljeginiň bardygy bellenli. Ol fiýataty, ilmi, mali feriştelerini we innovasiýalary birleşdirýän platforma öwrülip biler. Şeýlede ol howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, suw feriştelerini dolandyrmak, gaýtadan dikilýän energiýa çeşmelerini ösdürmek we eka ulgamlary diketmek boýunça anyp bolýan işleri tillešdirip biler. Maslahatçylar forumyň netijelerini jemläp, Hadar ýaka ýurtlarda bellenilýän Hadar deňiziniň günniň sewitde hyzmatdaşlygy, parahatçylygy we naşmagy pogtulandyrmagyň möhümdigini ýeni döwredek äşkär edýän senedigini bellediler. Hemde Hadaryň ygtybaly ekologik goraglygyny, onuň umumy awadançylygyň ösüşiň berkitlerine laýyk gelýän mümkinçilikleriň durmuşa geçirilişini öpçün etmekde, halkara hyzmatdaşlygyny ýomony millekde ilerletmeň zerurdygyny bellediler. Maslahatçylar hormat prezidentimiz arkadaşlygy gahraman serdarymyza ýüzlenmek kabul etdiler. Onda Hadar deňiziniň sewitinde sewda ykdysady, medeni durmuş gatnaşyklarynyň ösdürmek uğruna durmuşa geçirilýän möhüm başlangyçlar, Hadar deňizini parahatçylygyň, ynanşmagyň we ekologiýa awadançylygynyň bekanyny öwürmek hemde Hadar ýaka döwletleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy işleňişdirmek babatda durmuşa geçirilýän işler üçin hoşallyk beýan edildi. Şeýrede Hadar deňiziniň eka ulgamyny goramak, sewit hyzmatdaşlygy we durnukly ösüş atly ilmi aman maslahat Türkmenistanyň üstünlikli durmuşa geçirýän ekologiýa diplomasiýasynyň nowatdaky beýany bolup, sewitde ekologiýa durnuklylygyny öpüş etmekde Hadar deňiziniň öz boşly eka ulgamyny, biýodurlygyny we tebii baýlyklaryny gorap saklamak üçin Hadar ýaka döwletleriniň birlikdäki tagallalaryny uklaşdyrmakda möhüm ähmiýete eýe boldy.